göçersen. Mağrur olma bu gonduğun yurduňa, bibaqadyr eglenmezsen göçersen. Saqy ajal döwür sunular, sen hem baryp bir döwürde içersen. Bu ravatda bir dinlän ýok, okan ýok. Başly bazar, bir gurulgy dükan ýok. Gamhanadyr, belli menzil mekan ýok. Bu mekana gelmiş bolsaň, geçersen. Aýralyk yürekde derdi dağındır. Toba kıl Taňryga, yigit çağındır. Ömrüň şuwla ursa, yürek ýağındır. Yağ tükener, petläň yanar, öçersen. Lay bolarsen, söyünmegil gülaba. Lahap kuma döner, hanan haraba. Süňüň sürmä döner, teniň turaba. Doymaz da olmaz, yer goýnuny guçarsen. Dünýä durar, hiç tükenmez bu galla. Ömür baqa berse, 40'dır bir pille. Ajal otdur, ten mıltıqdır, can gülle. Rızk därige ataş düşse, göçersen. Ýaşy sagat, ajap wagtdyr, hoş eýýam. Ömür azdyr, akyl küteh, işiň ham. Can bir kuşdur, dünýä däne, pelek dam. Haçan mundan gutularsen, gaçarsen. Mağtym goly sözler, sözün soňlamaz. Bidert kişi dertli sözün dinlemez. Akmak sözden hezleylemez, anlamaz. Arip bolsaň, söz manisin seçersen. Halyma meniň. Kerem eyle ya Rab, kudratly Subhan. Garip gamgyn geçen halyma meniň. Aklym haýranlydyr, etmişem puşman. Bilmezlikde geçen salyma meniň. Magşar gün bolmasaň, sen maňa dalla. Ya Rab, niçik bolar işim şo halla. İmanım matagyn, aparan ýolla. Rehzenler goýmagul, ýolma meniň. Din gylyjyn ursam, tenne zorum ýok. Mätäje nan bire 50 derim ýok. Pakyr menim, senden aýry yerim ýok. Bir teselli bergin, köňlüme menim. İslese deňduşlar, başa altyn täç. Pakyrlyk mülkünden maňa bergin paç. Ya yaradan, etme namarda mätäç.
dilegim duş etme zalyma meniň. Ejid menem, senden özgü kimim bar? Öz beren janyňa jebretme, jep bar. Mağtym guly aýdyr, keremli gaffar. Bakma kıllığıma, pälime meniň. Turgullydylar. Bir gece ýatyrdım tünüň ýaryna. Bir dört atly gelip turgullydylar. Habar bermiz saňa pursat çaýyna. Şol ýerde erler bar. Görgüllidiler. Nadarym ýetişgis şol dört merdana. Köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şol wagtda bar idi iki divana. Durma oğlan, anna bargyllydylar. Şol iki divana tuttu golumdan. Alwan gittiler durgan yerimden. Bir şarat bolly anyň birinden. Seyran nabarwan durgullydylar. Olturupdyk geldi iki pirzada. Gözünden ýaş akar, dili dogada. Hu hak diýip çykdy altı piyada. Adam inni geler, görgüllidiler. Bir dört atly geldi. Bar sebzebaz, asalar ýaşyl, atı teblebaz. Meclis halkasyny gurmaň beýle az. Adam köpdür, uluw gurullydylar. Daşdan çykdy, 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördüler. Saglyk, salamatlyk bir sordular. Durmaň, uluw jaýa ýörgüllidiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seyran şol jaýa baryp durdular. Tamam olturdular. Meclis kurdular. Oğlan maňa ara gergillidiler. Aladır diýdiler. Tuttu destimden. Borya düşewmi? Allah assymdan. Men bilmedim. Bir zat goýdy üstümden. Ýolugon döwranlar. Sürgül diýdiler. Haydardan sorudum. Barça atlı at. Hazreti Peygamber oldur. Bolmayat. Ol Selim hocadır. Ol baba zürriyat. Ol Veysel Karadır. Bilgillidiler. Ol Bahavettindir. Ol Hambarardır. Bir Zengi baba. Ol da namdardır. Ol söyünşüp duran dört şar yardır. Maksadın ne bolsa aýgyn diýdiler. Şol wagtda duran iki şeyhi şap bu oğlana pata verin diýdi sap. 124 000 enbiya ashab barsy şolardyr belgillidiler. Resulullah aýtdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim Hoca, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddık,
Ya Omar, Osman, bu gulnyň maksadyn bergil diýdiler. Selim, Baba Selman buyurdu merde. Piyalany tutup sallylar derde. Gitti akıl huşum, yattım şol yerde. Arşta, ferişte ne var görgülliydiler. Yel bollum, yurdum, yerin damarına. Nadarım tokunny arşın kemerine, Cebrut aleminne, celil sırına, gelip ödün arap görgülliydiler. Näge hyýal etsem, elim yetirdim. Kayda baksam, oňa nadar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzüme tükürüp, tur gulliydiler. Resulullah aytdy, ashablar yörün, oğlany uzadın, bir pata verin. Buyurdu 4 atla, iltip tavşarın, getirgen jaýynda goýgul diýdiler. Turup magtym guly gözden açıptır. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hayran erdek ak köpükler saçıptır. Oğlan Allah yarın bargıllıydılar. Gymmat ýagşydyr. Söwdegärlik kılıp bazar gedenden alsaň nesihatym gymmat ýagşydyr. Hatam bolup günne gyzyl berenden köňülle edilen hümmet ýagşydyr. Bir mert ýagşy muhannesiň ýüzünden, sevişgüni sanjırganym gözünden, her kim tapılmasa aydan sözünden, dine münkür bolan Yezid ýagşydyr. Hayır işin terk edip betiş idlandan, dost bolup dostundan sırın gidländen, Hudany unudup yalan sözländen, lakin lal oturup dymmak ýagşydyr. Qadir eýem jismimizi bar eden, beaqyllar haqyşyna ar eden, bimahal salyngan bozuk köprüden cehennem üstünne sırat ýagşydyr. Beş wagty ber jaý kıl, musulman bolsaň, bilip ahiretiň gamyny iýseň, janyň barlygyna hayır kazansaň, rahat ýatjak ýeriň kümmet ýagşydyr. Söz maniyeti çykar bir ýagşy jaýdan, bihabarlar aýra düşür Hudaýdan. Beş wagty bilmegen bihabar baýdan, ärsiz pirsiz loli avrat ýagşydyr. Magtym guly gördüm ýagşy ýamany, yalançynyň bolmaz anty imany. Bir ak öýe barsaň almaz mehmany, her kimiň öz ýyly ümmet ýagşydyr. Şaýlamaýynmy? Ömre ygtybar ýok, jana durum ýok.
ahiret esbabın şaylamayınmy? Ben nemen bararga gaýry ýerim ýok. İstegim özünden eýlemäýinmi? Yaranlar etmek ýok subhan sırına. Açsa ýolum etsem dost eserine. Riyazatny ýükläp nefsim şütürine. Ihlasy ýitdirip haýlamaýynmy? Ýoklugy ýannyryp menlikden sagyn. Eşkimden suwarsam nisligiň baryn. Ujub, riya, kibir, hasad matagyn. Bölüp rehzenlere paýlamaýynmy? Abi tawfik ýup cesedim nawyn. Hümmet bile ötsem avadat zawyn. Ruhum kuşun besläp nefsimin awyn. Pikir bişesinden awlamaýynmy? Magtym oğlu ne var? İymek içmekten. Can cesetten gider, et hem süyekten. Göz görmekten galar, til hem diýmekten. Tilim terpenerken söylemäýinmi? Öňü ardy bilinmez. Yomut gökleň täsip edip özünden. Çekdi goşun öňü ardy bilinmez. Sığmaý çykdy deşdi dahan düzünden. Ýören ýoly gonan ýurdy bilinmez. Garga salsa tuğun bile de pişer. Haybatından dağlar daşlar kapışar. Ölü turup dirilere yapışar. Arslanı tilkisi gurdu bilinmez. Üç mün nayda vazi bardı nökürden. 4000 pildarı bar gala yukardan. Teke salıp yürüyüş etse yukardan. Düşmanın namardi merdi bilinmez. Ehli sünni namys edip gelerler. Gala yıkıp bağın berbat kılarlar. Döw çekerler, asbahany alarlar. Bu kentleriň üçü, dördü bilinmez. Magtym oğlu Ali'nindir bu meydan. Ne iş tutur, görün bu Omar Osman. At deminden dolu, zeminu asman. Horosanyň häki gerdi bilinmez. Söýmüşem seni. Ya Habib, hak Resulü sen. Çyn janyndan söýmüşem seni. Derwişler gadyr giýjesin. Söýendek söýmüşem seni. Eyleyip seyru seyrani. Keş dessem külli eýrani. Misli İbrahim sarani. Söýendek söýmüşem seni. Yakup yurt etti Kengani. Oğludur Mısır sultani. Misli Yusuf Züleyhani. Söýendek söýmüşem seni. Yalan şeyini tuttu ady. Olardır aşkın binyadi. Mecnun Leyli Perizadi. Söýendek söýmüşem seni. Dilde dağların zerini.
tapmayan biri-birini, aşık perhat ol şerini, söyünnek söýmüşem seni. Etti meni dünýä mali, bolmady aşkın kemali, seypelmelek mah cemali, söyünnek söýmüşem seni. Bastı muhabbet nişani, keş deyledim çar köşani, Yemen'le varka gülşani, söyünnek söýmüşem seni. Gitti ellem ağıtı yari, galmadı savrı karari, aşık Novruz gül ferhari, söyünnek söýmüşem seni. Bir gün yolukdular hazra, durdular niyaz-ı nezre, bir-birini vamyk uzra, söyünnek söýmüşem seni. Gezdiler Rum'un düzini, berdiler hakkın karzyny, arzda ganvar arzyny, söyünnek söýmüşem seni. Tutmadı olar dünýäni, galmadı ýary ýarany, misle ol tahir zöhrani, söyünnek söýmüşem seni. Bu dünýä goýupdyr kimi, hoş tutun 5 günlük demi, aşık garip şa senemi, söyünnek söýmüşem seni. Mağtymly dünýä pani, ötüpdir rüstemler kani, ay, günü zemin asmani, söyünnek söýmüşem seni. Eyledin meni. Ey Hudaýa kudretuňdan, ýokdan bar eyledin meni. Din duşlardan gaýra kalıp, gammusar eyledin meni. Täleý wagtym giňden salmay, dileglerim kabul kılmay, alma dünýä ata kılmay, malga dar eyledin meni. Gardaşu ata enemden, ayrılşyp dogonumdan, jyda düşüp il ýurdumdan, musapir eyledin meni. Magtym bolup pygan eyler, gözde ýaşym rawan eyler, hakzaru nalan eyler, beýle har eyledin meni. Gıybatkeş. Ruzu mağşar şikayet eder tilimden, rasvalığın budur senin gıybatkeş. Ömrün yele verme, azma yolundan, ağırtmağıl iyilin günün gıybatkeş. Bulutdek kükräp bark kimin gürler, gäh buzdan tağıtlar, ataştan yerler, gatırdaki çişanlar, buğradek marlar, bedeninden sorur, ganın gıybatkeş. Halın gören, hayran bolup ağlarlar, ödün siccin atlı jaýda bağlarlar, tilin çekip, demir bile dağlarlar, gara bolar şol gün, günün gıybatkeş. Yaman söz aýradyr, ýagşy dostundan, günähiň agramy basar üstünden, cehennem içinde tamu astyrnan peleklere çıkar, üýnüň gıybatkeş. Melekler götürüp, gürzler urarlar, ennamyňdan suwda yakar zäherler, haşlaşyp durarlar, ýanyňda marlar, ennamyňdan sorar, ganın gıybatkeş. Bir dem gutulmaz sen tamuň naryndan, teniňde ýaýlan yılan zährinden, şol adabyň hasratyndan zaryndan peleklere çıkar, üýnüň gıybatkeş. Orun birler
sana eltip bir jaýda günün geçer giýje günni haýwaýda azabyň artdyrar senin her aýda çilimkeş hemradyr ýanyň gıýbatkeş. Ruý siýasen magşar günü kerime Taňry sowabyndan alar jerime imansyz tene itip elter jehime gile eder seninden janyň gıýbatkeş. Magtym ul aýdar iýiliň gözünden düşüwän hor bolsaň görgül özüňden tilini çekmeseň haram sözüňden belli biwat bolar diniň gıýbatkeş. Ýagşydyr. Berimsiz beglerden, bahil baýlardan çöle çyksaň erkek çopan ýagşydyr. Goly giýin, köňlü dar, çykymsyz handan işiň düşse mert galtaman ýagşydyr. Ýigidi ýok eder, ýoksuzluk dertem. Gaýratsyz ýigitden gowdur ithem. Biýgadyr gardaşdan gadyrly ýat hem. Nadan dostdan dana düşman ýagşydyr. Bu dünýä maly diýip geçmäň ýagşydan. Ýyrak otur muhabbetsiz kişiden. Bet galam ýollaşdan, yaman goňşudan ýuwaşa aýrylyp gaçan ýagşydyr. Bir habar gelipdir aşygyzardan, ýitidir neşterden, soğuktur gardan, sölüýte hatyndan, bet galam erden, eýesine asly haýwan ýagşydyr. Zilili bar zatdan ölümdür gaty, ölümden ne gaty, kişi minneti, mollalar öwürler, ol kıyamaty, goýsalar bu ýagty jan ýagşydyr. Çally gitdi. Bu dünýä badygardyr, badysyn çally gitdi. Gümrah edip niceni yollaş diýip ally gitdi. Akıl pikir et her haçan, yüz gonan var yüz göçün. Tağıtı asmandan uçun, Süleyman öllü gitti. Ya mürüvvetli şahım, umudum kavla gâhim, munça yığnab İbrahim, nämen allı gitti. Cigerin dağlay dağlay, zünnarın bağlay bağlay, niceler ağlay ağlay, niceler güllü gitti. Niceler güle dönmüş, gül yanıp küle dönmüş, niceler gile dönmüş, niceler sollu gitti. Galardan görde bağlı, belli bir yurda bağlı, bihuda adam oğlu, yığnanın garlı gitti. Akmaklık bilen özüm, bilmedim sözlän sözüm, mağtum oğlu dir gözüm, gan ýaşy dolly gitti. Döke başladı. Gömüllü deryalar, yıkıllı dağlar, yetimler göz yaşın döke başladı. O Romsudan bolun haramhor begler, yurdu bir yanından yıka başladı. Cemaatsyz azan bir guru sessir, niçe mollan okan ilmi hebessir, qazylaryň käri, çay bilen assır, bir bozuk nişana
tuta başladı. İşanları her kapıda tapılar, mollalarına yok müracaat yapılar. Öwülýämen diýip jögü sopalar, gıýgyryp asmana böke başlady. Çıkar beyevana gıydı gelini, ak yüzünü yapar kara telini. Kim eyleyip yığın pulunu, düz edip özünü daka başladı. Dünyada süýt horun pul yığma derdi, baylarının mallary bidekat erdi. Toba edim, gözüm bir yaman gördü, biýüne bir-birin yaka başladı. Mağtım gülü başa bağlap selleler, aç böğrüdey yorutup niçe mollalar, halallan haramdan yığnap qallalar, her ne tapsa dynmay dıka başladı. Düşüne değmez. Yoksullukda niçelerin devrani, yatıp yağışı görün düşüne değmez. Niçeler hasratta tapıp höşknani, bir lezzetli tağam dişine değmez. Soran olsa sinam içre sözler var, yüz tümenden egdir niçe sözler var. Ne sansız ne bassız niçe yağdılar var, hoşluk bilen geçen kışına değmez. Akıllar bar başa bağlap geçeler, içkin sorsan mani seçeler. Akmaklıkta özün bezep niçeler, kellesine saran peşine değmez. Anlamaza ayet sözlerini diýsen, Peygamber hadisin öňüne goýsan, gıymazlıkta müň söz kulağına goýsan, ol sözler kulağının daşına değmez. Anjytsa oğulgyz ene atasyn, toba kılmay hak geçirmez hatasyn. Döwran gelse bilmez ne iş tutasın. Her kimin bu işler başına değmez. Niçeler mal tapmaz tengidest bolar, niçeler var dünýälükden mest bolar, niçeler var yigitlikden ist bolar, niçeler var süren ýaşyna değmez. Mağtım gülü gerçi işim namazdır, köňlüm perişandır, sihvim derazdır. Adam var, müň tümen iýdirseň azdır. Adam vardır, iýen aşyna değmez. Ne bilsin? Türkünü oňormaz nice mollalar, Arap dilin divan hatyn ne bilsin? Elipden şermenne guğru selleler, her sözüm ýagdaýyn ýatyn ne bilsin? Eksen bar getirmez ol guğru sögüt, eblehu nadanlar almaz hiç ögüt. Doğmadık bir gayrat, täsipsiz ýigit, ýagşy mahbub kadryn atyn ne bilsin? Sözü şirin bolar,
ballan şekerden, eşdip öwdansaň gowhar dökerden, sahip huruç şalar doymaz nökerden, her sözüm ýagdaýyn ýatym nämesin. Bar rotir her kim salsa düşökler, bağda durmaz azzat görse eşekler, owada ülpüllep gezen pişikler, goňşy olam garynlaşyn nämesin. Şabe nedir yigit dolsa lagnaty, möhmüň bitirmez goýar minneti, harpyn harap eder bozar lezzeti, assın üssün teşdit metin näbilsin. Gözel yarım görünmez. Turgul Cebrail'lan habar soraýyn. Ne sebäpdir gözel yarım görünmez? Tel murup gapyňa günne baraýyn. Ähdi peýman, ol iqrarym görünmez. Pelek asiýasyn biqarar kılmış, namysdan daş düşüp hakdan uyalmış. Yigitler gojalyp goja yigit bolmuş, çyragym öçüpdir, narym görünmez. Bahiller mert bolup, gedaşa bolup, mertler namart bolup, pirdinden galyp, azanlar kesilip, mescit yapılıp, hakdan özgü bir azarym görünmez. Magtym guly aýdyr, bu ne hekayet, ilbary alymdyr, tutmaz nesihat, asmandan inipdir, zemine apat, İsa, Mäti, Mälik, ajdar görünmez. Yarım, ya Allah, can coşkuna geldi, yanım, yarallım, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah, sanıysız söýüşdüm, üýsiz aýryldım, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Sözleşerdim, sırlaşardım yar bile, yüreğine yar hıyalı bar bile, imdileykin ayırdılar zor bile, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Köngül hoştur, yada salıp gezmänne, yadıma salmanna, aşkım kızmanna, meni gamda koyma, onu armanna, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Ihlas ile yar menidir, men yari, jogran nijigari, gitti karari, ol onna ah şeker, men munna zari, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Bardy pınhan pınhan şirin sözümüz, bolon işe hayran gallyk özümüz, bir-bire bakmaktan doymaz gözümüz, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Elim sana yetmez, arzım etmäge, işimiň rewajy yoktur bitmäge, dilber derdi koymaz, meni yatmaga, bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Magtym uly, dünýä, köne jahanlar, söýüşmöklük,
Bu destur zamandır. Jürmüm çok bolsa hem keremin kändir. Bağışlasaň neýler? Yarım, ya Allah. Don gerek. Ne beylesen adamzat, çıplak doğdun, don gerek. Ak süt emdin, ulollun, ağlayırsen, nan gerek. Atan hoşnut bolmağa, eneň mehrin salmağa, yediğinde din bilmäge, okyrga Kur'an gerek. Saylayır sen dilbendin, yoğnolar bilin, bendin, 15'te arzu mendin, yar gerek, juwan gerek. Juwan tapdın guçmağa, ayşu aşret açmağa, andan soň ip içmäge, bir tükenmez nan gerek. Köňlüň injidip halkyň, hoşnut etseň öz hulkyň, rum, pereň bolsa mülküň, heniz azdyr, kän gerek. Yatsaň düşekde bimar, ıssyg etmez malukär, zer dökseň harwar harwar, göze iýilmez, jan gerek. Doğa bilen är dörer, yağmur bilen yer göger, är oldur, alkyş alar, yerlere baran gerek. Ajal gelir, oyda yok, görmek yılla, ayda yok, hiç bir zatdan peyda yok, bir nuri iman gerek. Magtym guly sözleyen, neçe mahfy gizleyen, bir mani pehm eýleyen, akylly yaran gerek. Yıkmayan erden. Hiç köngül şatlygy çykmaz, bir köngül yıkmayan erden. Ýagşylyk tamasyn etmän, yamanlyk çykmayan erden. Kimse ile beglik eder, bir jem bilen ýola gider. Ket hudalyk ýyrak gider, yaman söz çekmeyen erden. Ýagşy är il aýbyn açmaz, göre bile haram içmez, yaradan ýazgyn geçmez, göz ýaşyn dökmeyen erden. Eýlenmez eýäm öwüller, zaman öter, nırh çöwrüler, ağır döwletler aýrylar, bir ağza bakmayan erden. Goçoklary ýasawgyny, gurda goýmaz şiir agyny, Peygamber bizar ýowgyny, ýollaşa bakmayan erden. Öz-özünden akly yetmez, akyllaryň sözün tutmaz, ýoksulluk ýok bolup gitmez, on iş derk etmeyen erden. Magtym oly ýangıl, öçgül, ya lal otur, ya dür saçgıl, bir guyruksuz ittir, kaçgıl, nesihat yokmayan erden. Yağmur yağdır sultanım. Senin de kadirdan dilek dilerin, rahmeyleyip yağmur yağdır sultanım.
Garybam, gamgynam, naly şeýlärin rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Kadir Allah dökkün nusrat barany, ekiniň hemdesti yerin yarany. Yerin, göğün, arşyň, kürsüň subhany rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Bilbiller mest bolsun, älem aýylsyn, gaýgylar dep bolsun, gamlar sowulsun. Nowşurgan wagtydek jahan ýaýylsyn, rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Rahmetiň işigi arşdan açylsyn. Nuruň inip yer ýüzüne saçylsyn. Guwar göçsün, älem gerdi açylsyn. Rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Älem takdir gözler, hakyň permany. Jahan besteyle çyksyn armany. Senden öter dertlileriň dermany. Rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Ben ne biçareyim, ne vardır menne. Rahim sen, Rahman sen, kerem kän senne. Keremiň bolmasa gallyk dermenne. Rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Dergahtan dilener nalyşly gullar, münajat eýleyip açylar tiller. Yamanlyk götürülüp ýaýylsyn ýyller. Rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Magtam uly aşkyň eýler erada, aşkyňny kemal et, goýma arada, yetirgin maksada, magşar murada. Rahmeýleyip ýagmar ýagdyr sultanım. Gider. Her padşah zalim bolsa, mehri şepagat gider. Ülkesine sütem kılsa, dini diyanat gider. İlin özüne jet eýler, biwaç salgyt töhme deýler. Ýok söz tapar, bar set eýler, emri şeriat gider. Birewiniň ýeke malyndan zekat alar bir pulundan, insabyn berer golundan, azzaty hormaty gider. Belli kesim nırhta durmaz, diwan kesip adyl sormaz. Pakirlaryň zadyny vermez, hetten aşa gaty gider. Dalnamaz alym deruşy, sanmany eder her işi. Tutar olaryň göz ýaşy, ömrüniň möhleti gider. Öz nökeri düşman bolar, ya bir yerden bela geler. Ahir bir beddoga galar, kollun döwlet taňty gider. Miskin gılıç dir serdine, derman tapılmaz derdine, penadan baka yurduna, imansız lagnatı gider. Joş olmasın. Ey yaranlar musulmanlar, deli köngül joş olmasın. Bir ýaşy ýigide janlar, yaman hatyn duş olmasın. Her kim alsa hakdan rahmet, gider gaýgy galmaz mehnet. Erskin bolsa durmaz döwlet, hiç ülke biwaş olmasın. Taňry dest bersin islama, tesip edip at besläni. Haram iyip
şersläne uzak ömür yaş olmasın. Her kimin öz synasynda, akly görner beýnisinde, iki dostum arasynda yaman ýoguz iş olmasın. Her kişinin öz rüyady, can joşy, köngül kuwwady, artsyn jomardyň dögületi, muhanneste aş olmasın. Bir aşk düştü adam terine, uyku gaçal köngül urna. İki töýgüli bir-birine, ýakyn olsun, daş olmasın. Söz aýdylsa her çaklar, akly bolan gerçekler, bir iş düşenne goçoklar, iş görmedik, yaş olmasın. İl içinde özüne ver, til dumanı baştan ağar, yigide noğsanı deger, namartlar yollaş olmasın. Sözlü hey aşığım sözlü, gel kıyamet işini gözle, mağtım oğlu sırın gizle, her namarda paş olmasın. Üstesi olmaz. Allah'ını yad edip hakkı özlesen, denmeden sevdanın üstesi olmaz. Dava kenarına yalan söylesen, gümansız yanarsın, tüstesi olmaz. Oka 5 wagtyňy bolawer müfti, eger boljak bolsaň Resul ümmaty, zor bilen ýeberseň goýna bir eti, gurt gelenne goýna assasa bolmaz. Bu sözü diýmesem zywanym giýjer, öz köňlüň goýmasaň dost köňli anjar, Bagdatda Narvişde, Turdişde incir, Hırat'da kiçerin pissesi olmaz. Bu sözü diýmeklik bizlere namys. Bir mucizat gördüm, diýdim el-hepus. Bagdatda gyş bolmaz, gyrgyz zatamyz, Bulgaryň şähriniň ýassysy bolmaz. Magtym bolu gel goý, bu belent ýoly, diýsen hem hiç kimse ananmaz häli. Alsaň bir sary diş, garry aýaly, oýnaşaňda hiç bir assysy bolmaz. Riyadan ya Rab, sağı ile gutulmadım, men bu beladan ya Rab, çıkabilmen cahd edip, ucu bir riyadan ya Rab. Talığım etti tulu, andım onu ahtarı bet, sen yırağı etmeni bu bağıtısı yadan ya Rab. Yevm-i teşehhüd aydır hal mana, bir şahit ayın, gutulur mu gahvacan beyle güvaden ya Rab. Ten avadatta alal, hem de o şeytanlar bağal, yad etip emr edel, hükmü hayadan ya Rab. Dergahına ey kirdigar, kılsam avadat yok karar, etgenime yok ıvtıgar, soğum saladan ya Rab. Men ister men sennen seni, sen et rak mennen meni, hacet rova kalya gani, meni müpteladan ya Rab. Mağtam uluyunu her zaman, bastı bela açtı zywan, eylemesin her müminen mahrum duadan ya Rab.
Asla seni görmemişem dildarım. Gumrum sen, bilmisen, nämesen. Gam gyn köňlüm, hyýalymda allaram. Bağ içinde gül gülmisen, nämesen. Garaçymyň, ya seyitmiň, hojamyň, ya sakymyň, ya şerapmyň, ya jamyň, ya ýylmysen, ya günnüzmüň, gijemiň, ya aýmysen, ya günmysen, nämesen. Ya müşkmisen, ya kokunaran varmyň, aýda bilmen, ya çarkmysen, çen vermen, ya deryamyň, ya mewçmysen, len vermen, ya girdapmyň, ya burgunmyň, nämesen. Altynmysen, kümüşmysen, zermisen, ya arşmysen, ya kürsmysen, yermisen, ya yakutmyň, ya merjenmiň, dürmisen, ya çyragmyň, ya rowşanmyň, nämesen. Magtym guly, geç namysdan arıňdan, el götürgül, bu wepasyz käriňden, jahan doly, sen gapylsen ýarıňdan, meýmestmisen, ya şeýdamyň, nämesen. Yar senden, bilbilleri yetir eden gülhandan, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Yedi iklym maňa görüner zannan, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. İspendiyar gözi, Rüstem zalynna, Şam, Necep'te, Mekke, Dımaşk iline, ardı Kars'ta, Kervelanın çölünne, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Şerab içip, serhoş bolup, sedresem, ganim canın, gıyım doğrasam, görowludek, dağdan dağa uğrasam, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Bir gül kokar, gözel yarın bağınna, bilbil hücmeyler, soğulu sagınna, Beytullah'nın Safa, Merve dağınna, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Şeyh sen anday uzun gayga ulansam, şeblekmin toz toprağa bulansam, Kebe varıp 7 keren dolansam, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Yusuf gibi zınnan içre ağlasam, Circis gibi can yoluna çağlasam, Yunus gibi haka gulluk bağlasam, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Dua kılıp elim göğe gallarsam, gül ferhardek gazal mengdim sorulursam, gopuz alıp beyik nağra çallarsam, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. İsa gibi hılvat tutsam semada, İdris gibi gulluk etsem ziyada, Hadar Alyas gibi girsem zulmata, ya Rab, habar bilerinmi, yar senden. Magtym uly,
aşıklaryň messinne. Nerkes gözi hayran eder dessinne. 7 ýerde 9 pele üstünne. Ya Rab, habar bilerinmi? Yar senne.